Pakistanyň Bulujistan vilayatynda 20 töweregi maskalaryň agdalary merkezi Quetta şäherinden Karacha çelini 700 kilometr ýürüş geçirip özleriniň ýitirim bolan ýakynlary üçin adalaty soradylar. Pakistan resmiýetleriniň maglumatyna görä, Bulujistanda 9 töweregi adam ýitirim boldy diýilip hasaplanylýar. Emma adam hukuklaryny goraýan ýerli toparlar soňky 10 ýylyň içinde 18 000 töweregi adamyň ýitirim bolandygyny öňe sürýärler. Maskalalar adamlara howpsuzlyk güýçleriniň ýitirim edýändigine aýdarlar. Sankt-Peterburgyň sudy Arktik deňizinde Gazpromyň neft burag işlerini protest eden mahaly tutsak edilen Greenpeace guramasynyň ýene-de 2 aktivistini azatlyga göýberdi. Amerikanyň raýaty Dmitri Litvinov we Russiýaly Roman Dolgov girew esasynda tutsaklykdan boşadyldy. Häzir çelini sud tutsak edilen 30 adamyň 29-syny azatlyga göýberdi. Gürcistanyň paýtagty Tbiliside owa hojalyk önümlerine we tehnikasyna degişli ýürüýti sergi gurnalýar. Bu çäre Gürcistanyň, Türkiýanyň, Russiýanyň, Ukrainanyň we Ýewropa Birleşiginiň wekilleri hem gatnaşarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.